Assalamu alaykum mehriban tomaşaçlar. İlk bilen hemmäňize berk jan saglyk dilýäs. Merdana Production'yň ýazyk etmeginde ýene-de sürpriz. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Ornmurat Nimizin adyndan Agdyr maşgalasyny tädil bayram bilen utlap barýas we şol odan pursatlary siz bilen paýlaşýar. Onda Daşoz welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrabanyň Goşahowly geňeşliginde ýaşaýan Kurat Magzymyň döwletli ojana tarap biz ýola düşýäs. Merdana Production. Assalamu alaykum. Magzym ağa. Omy ýagdaýlar? Burada ilk bilana size berk jan saglyk dilýäs. Täzeliňizem gutly bolsun Allahyjan. Näşe bir näçe sowgatlar bilen aýyrbaba we garpamyk bar. Şu öýdäki sagajyklar begendirmek üçin. Ogluňyz Ornmuratyň adyndan näçe sowgady kabul edýäňiz we bir el sarpýar. Sarpalyň. Hawa buýlama bir gow ýyllaryň biri boldy. Toy bayramly, bir şatlyk ýyllaryň biri boldy. Ine bir ata ýüreginden mehriban ogluňa bir alkysly, ak pataly arzular aýtsaň. Sağ olun silahlarını için o şüylem şimdili olsun elmizama toyudik geleylin o ırskalı bereketli yıl olsun elmizama oğlumuz can sağ olsun gelecek şüylem maşin toyları ne silahlarını Allah'tan açsın. Sağ ol. Sarpalyň. Bagtym arzular bolsun. Canın sağ olsun. Toydik geleli. Diňe bir gutlaglarda sowgat süýjülük tort täzeliňize Ornmuratyň adyndan maşgalasyna ne tortuň ýerinde ýazgan bar. Ne muňa diňe gül diýilmeýär muňa, pully gül diýilýär muňa. Sarpalyň, hemmesine paýlap bermelidir. Roda. Olyam. Hani enne ber. Nesibesin? Minnettar. İşteňde üstünlük, ormaçan jan sag bolsun, dok ömür dilýär. Tagamaňyz başyň dik bolsun, hemişe diňe öňe. Ramazan täzeliňiz gutly bolsun, şümli bolsun. Allahyjan maşgalady elmidam toy bolsun. Ornmuratyň jan sag bolsun, siziň şeýlek geleňizde köp sag bolun. Hemmäňiz täzeliňiz gutly bolsun. Ramazan ýaşyňyz ýene bolsun, Allahyjan ýene kullary ýene ýyllara nesip etsin. Täzeliňizden düşümli bolsun. Ornmurat seňem jan sag bolsun. Görüp oturan bolsaň nesip bolsa. Sağman gelin öýüňizde, ýurduňyzda dolunyň. Ýetip gelen täzeliň gutlaýan, kawlan dadamjan, jan sag bolun, ömrüň uzak bolsun Allahyjan, daşary ýetişip beren Ornmuratjana da köp sag bolun aýdýan. Jan sag bolun, ömürler uzak bolun, işläp beren oglalaryň astyna jalar sag bolsun, işlerine üstünlük, täzelim gutly bolsun, düşümli ýyllar bolsun. Jan sag bolun. Ramazan täzeliň gutly bolsun, janyň sag bolsun, oralagymyň janyň sag bolsun, sagaman gelsin. 2020 ýylyň o ýyldan beri boldy. O geljek 2026 ýylyňdan düşümli bolsun. İşanagan sowgatlaryň nesip etsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli ýyllaryň beri bolsun. Elimdeken öwürlük bir zadym ýok. Ýöneki adam meniň gözüne. Ýöne onun menden batladym ýok. Kakım ýaşap ýörkäýiriň ýüzüne. Ýöne onun menden batladym ýok. Kakım ýaşap ýörkäýiriň ýüzüne. Aç olayın köle bolsun lavasım,
Yöne hakkımın bar, canı sağ olsun. Alyan her demimde cennet ovazın. Kakım yaşap yörka yerin yüzüne. Alyan her demimde cennet ovazın. Kakım yaşap yörka yerin yüzüne. Bilmen basan vaktim ettim kuyruğun. Hey yol var sali yörettik buyruğun. Sayla biyen biçen mi